hormatly vatandaşlar, şu gün 2024 ýylyň 30 janwary hepdäriň fişenme güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyň temasy Türkmen grajdany polis bölümine urulyp öldürilýär. Milli lider bolsa atçyp ýör. Ine şu arada biz gurrun etjek. Gelin biz öz temamyza geçelim. Temamyza başlamakan men ine bizim bilen efir edýän bizim vatandaşlarymyza salam diýen. Salamu aleykum Nurcan apa, hoş geldiniz. Salamlar. Salam. Salam vatandaşlar. Serdar hoş geldin. Serdar eşitýänlerdir onu? Ya barmy? Ha, okey. Hormatly vatandaşlar, ne şundan bir kepde öň sizin bilişiňiz ýaly biz video kepleşigimizde size Allamrat Hudaýramow barada maglumat berdik. Şu Allamrat Hudaýramow boýunça goşmaça maglumat geldi şu. Biz şonu sizinle paylaşacak bolýar. Men sizin ýadyňyza düşürjek bolýan Allamrat Hudaýramow özü polis bölümine barıp özünü ýanky bir jenaýat iş açypdyr 23-nji ýylda. Özünü polislere tapşyryp meni urmaň, öldürmäň, men günäm bolsa men şonu çekjek, kanun esasyna diýip baranlaryndan muny ýanky alyp gidip urup öldürüp 3 güne galmaka ýanky jesedini akydyn diýip dogun arnaşyna berýär. Biz şu boýunça bir ýürüte video etdik. Indi goşmaça maglumatlar geldi. Men size öküreýin. Gelin birinji men şu Allamrat Hudaýramow ýanky nähili jesediniň üstünde nähili şular urup şonu gynap ýörenini men size görkeýin. Ya bir minut. Ine vatandaşlar ünsveren bolsaňyz ine şuň ayaklarına çeli urup gömgög edipdirler. Ayaklarına naruşnik giydiripdirler. Men häzir ine suraty görkeýin. Pardon. Ine terden ayaklarına naruşnik giyipdirler, naruşniklaryň ýyzleri bar we şuny urup ýanky gynapdyrlar. Paýanlyk bilen gynapdyrlar. Ine häzir suraty köp urulaýyn men. Terden. Şu naruşniklaryň ýyzy şol. Ünsveren. Ayaklar danglan. Ine onsoň şunu urup gynap, ýanky paýanlyk bilen muny gynap, ine şul paýanlyklaryň ýyzy, ine şular paýanlyklaryň ýyzy. Şu bolsa naruşniklaryň ýyzy, ine şul aýagyndaky. Bu bolsa paýanlyk. Paýanlyk bilen muny ýanky nime edipdirler, gynapdyrlar da. Onam Mary şäheriniň awur edýär. Biz häzir gaýdyp geler, täze goşmaça maglumatlar geldi. Indiki suraty görkeýin, ine şu ýerde vatandaşlar indiki surat ine şul suratda görünüp dur, arkasında ine şuraya paýanlyk nimeler bar we iç tarapynda ýanky şuryaly ýanky ýylar bar. Biz şol ýylary size görkezýäs, egerde şu epleşigi çağrılaryňyz bilen görýän bolsaňyz çağrılaryň bir aýgymen öňünden aýtmandyň bagşlar. Ya bu gynanç material şu boýunça biz çağrılaryň psihikalaryny ýanky ya özüni ýanky gan görse ýa-da agyr ýagdaýda görse psihikasyny emosiýa düşüp psihikasy ýanky boşluk bolýan bolsa şonu gyra aýaly. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýalat boldy. Türkmenistanda ýanky şol oglany gynap urup öldürdiler. Inni bolsa şeýle waka bolupdyr. Biz goşmaça maglumatlar alyp men size şu maglumatlary paýlaşjak sizin bilen. Yine Allamrat Hudaýramow ýöwletiniň polis bölüminiň adamlary akydypdyr. Öz barypdyr, ine men özüm tapşyryp şolar artdyrlar şunu. Olar şundan 1,5 milyar manat alypdyrlar. 1,5 milyar adam takminan $15,000. Ona beripdir Allamrat, meni urmaň, ine bar pulum, meni urmaň, söýmäň, kanun esasyna seredin hemme zatlary egerde men günäkar bolsam men jezasyny çekjek, jenaýat iş bar bolsa men jezasyny çekjek diýip aýdypdyr. Indi ýöwletiniň polisler bolýar diýipdirler, pul alypdyrlar, muny akydýarlar, ýanky awurlara. Marin polis bölümine akydýarlar. Şo ýerde awur
muni polis bölümünün SIZO'sunda, Следственный izolatorda vurup 3 günle payağını tutup ayaklarına naruşluklarını vurup kıynap bunu öldürüyorlar. Yine şol Marşehir'in polis bölümüne ki avurlar şunu vurup SIZO'sunda vurup öldürüyorlar. Yine hormatly vatandaşlar şu iş boyunca halkın arasında gep yayradılar polisler. Yine 4 sani polis basıldı. Yine köşeşünni ceza çekildi. Yani polisler ceza çekti da tip aydiyalar. Yani bu boş kurulun. Men näme çip diyen? Sen size bir hazır surat örköden şöyle prokuraturan şu iş boyunca yani Allah Murat Hudaram'ın doğunu, gıy doğunu arda yazıp men soňuna gidecek deyip prezidentin adına arda yazıyor. Türkmenistan'ın BİK'nın prezidenti Kezzap Serdar Berdimuhamedov'un adına yani arda yazıyor. Bu yaşlı bilen o. Serdar Berdimuhamedov'un gaýny İçeri İşler Ministrinin yol boşatı yani Muhammed Hıdırov'un görkezmesi boyunca avurlar bütün Türkmenistan'ı vurup yakıp öldürüp diyorlar adamları. Bu görgülüğü bilme yine BİK'nın prezident bolan Kezzap Serdar Berdimuhamedov hat ýazýar, konstitusiýa esaslanıp, kanunlara esaslanıp Türkmenistan döwlet diýip pikir edip ýazýar. Olam ýanky ola görenim däldirler, kömekçileri ýanky prokuratura ýurtga we derinden. Prokuratura näýeli? Şuňa ýanky netije çykarýar. Ünsüň. Mesele görkezin we okap beren şonu. Te bul bir Hudaý saklasyn bu ýazat hiç ýerde ýok. Kanun esasynda halka garşy görüş diýilýär şu. Mesele görkezin şonu. Mesele okap beren hormatly vatandaşlar ine şu ýerde häzir ululaýyn. Ine Mara vilayatynyň ýolutyn etrawynyň Sultanbent diňeşliginde ýaşaýan A. Hudaýramowa, ýani Allah Murat Hudaýramow gyzdygyny. Türkmenistan Baş Prokuraturasy tarapyndan sizin doğunuňyz A. Hudaýramowyň ardan çykmagyna günäkärlere çäri görülmegini sorap Türkmenistanyň prezidentiniň edarasynyň ýazan arzaňyz seredildi. Arzaňyza seredildi. Barlarda A. Hudaýramowyň oğudaşı K. Ahmedov bilen Deslapdan dilleşip soňka 3750 manat $187 25 giýdejilik düzümüne 5 gram bolan we 4500 manada 30 derdejik düzümüne 6 gram bolan oğudaşı Datmetov bilen Deslapdan dilleşip ona 20.000 manada 200 giýde gerdejik düzümüne 44 gram bolan en Lal Mamedov bilen Deslapdan dilleşip ona 28.000 manada 280 derdejik düzümüne 61,6 gram bolan tramadol derman seriştetiniň uly möçberini pulunu satandan soň bermek şerti bilen şeýle netiye görünüşünü BİK'nın satandygyny anyklandyr. Aýgaraz bular bir jenaýat işi. Ödem dermanyň tramadol dermanyň jenaýat işi tramadol aptekde satylýar. O ýüllep al, müňläp al, o tapagy näme? Bu narkotik däl. Onu satmaň, onu ofitsialny karar çykaryň tramadol ýani narkotik bolýar. Adamlar almaly, satyn almaly, alyp tatmaly. Bolýar, bäýerde bir düzünçlük bar, gurun ýok. Ýöne olur ýaly, tutup öldürür ýaly, vurup öldürür ýaly bir düzünçlük ýok. Indi soňky netijeni okap berdim ýani gysgaça. Barlarda A. Hudaýramowyň cesedine yerleşen şiketler boýunça Kadyet lukmançylyk fel jerimesi bellenilip, Kadyet lukmançylyk fel jerimesiniň netije namatyna şiketleriň hasyetleri yerleşen yerleri boyunca öz illerine il yeterli yerlerde yerleşýändigini, emele geliş mehanizmlerini nazara alınanda bu şirketleri öz illeri bilen yetirip bilmek mümkinçiliginin inkar edilmeýändigini görkezlen.
Bu näme diýjek bolýar? Baş prokurorun ornunbaşary Ataýew näme diýjek bolýar? Ine biz ekspertiz etdik, şo ýerde ekspert şul edilen jetedine şiketleri özü edip bilýändigini aýdýar. Edip biljekdigini aýdýar. Özü edendigini aýdýar ok, ýöne şo mümkinçiligi bardygyny aýdýar. Indi ünsüň. Şoňa esaslanyp beýleki näme diýär prokuror? Geçirilen bağlılığın neticesinde Mar vilayet prokuraturası tarafından ayrılıp ayıplanyan Hudarmaw'ın ardan çıkındığını bardak vaka boyunca 28-12-2023 yılında Türkmenistan'ın Cinayet İş Yürütüş Kodeksinin 31. maddasının 1. bölümünün 2. benini esasında cinayet işi gozlamaktan yüz döndürülendiğini size haber veriyor. Yine baş prokuror bilen lukmançılık kadiyet yani edaratı näme diýär? Şul oglan öz-özüne paýarlyk tapıp sezon içinde özüne paýarlyk tutýar, öz aýagyna naruşnik giydirip onam tapıp bir yerden özüne paýarlyk näme edip başlaryň arkasyna el yetmedi yerlerine paýarlyk edip öz-özüni öldürýär. Men her wagtam diýen döwletiň başynda bir idiot bolsa, onun adam gurbanyň kezzap bolsa, çüýrük tohumynyň iň idiot vekili, onun ogly çüýrük tohumynyň ikinji idiot vekili, ataly ogul iki sany idiot Türkmenistan dolundursa, ine şu roýal netijeler bolar. Mümkinle başka netijeler. Men keýpini aýdamok, biz şular çalışmaly. Bizim variantymız ýok. Egerde senin garnaşyňyzy polis bölüminiň işgärleri öldürse awurda, onu ünsüň şu roýal ýa-ni netije çykarlar. Bu bir faşistik gurumy, kanun gurucu değil, faşist gurumy Türkmen halkyny faşistler ýaly bir-birinden ýa sizot alıp vurup öldürmek bu niyeti. Kim şol etdirýär? Kim şoňa görkezme berýär? Şuraya zat bolunma kim şoňa ýa reagiwet edip şu tutup basan okna şu Ataýewy tutup basmaly. Näçip? Seýle jenaýatyň üstüni ýap-ýa şu ýa öz karary bilen. Indi dowam edeli o adamlar men size başga da görkedeýin. Başga bir masalaçylyk. Bu bir baş masalaçylyk. Ýagny bir adamy özü var polise özüni tapşyryna. Bermeli pulunu özü varıp eli bilen eltenine. Men urmaň öldürmäň, men jenazatymy çekjek, jenaýatymam çekjek ba bolsa diýip baranlar. Ünsüň. Türkmenistanyň grajdany konstitusiýa hormat goýan adam bolýar. Öň jenaýat etse de ine öz var ya. Indi şo bar ya, nira var ya. Hak hukuky gorýan gurumlar var ya. Polis bölümi. Bular alýar siz olduk ya. Vurup ýenjip naruşnik paýarlyk edip bunu öldürýärler. Ünsüň. Şoň hukugyny, hakyny goramak edara öldürýär. Bula men tek doğru masalşykda. Ünsüň. Indi öz doguny çıdaman göni ardaýa diýip prezidentiň adyna. Bizde kanun ba, prezident ba, ine şoň adyna ýa-ni ardaýa diýip. Prezident avtomat ýagdaýda öýde okanam däl, o kezzap. Men ýanyma gelmeň diýip gyýryp ýatyr, kawet getirmeň. Nira bol çekmeli çekeýin, sonra bermeň diýip gyýryp ýatyr. Ol bir Mumia, Robakov. Indi ol Robakov ýa-ni näme berýär dokumenti geçirýär prokuratura. Prokuraturada взятка alıp, взятка almasa prokuratura polisle näme iş bolsun? Hezet basya показателler üçin, statistika üçin. Yok, взятка allygy bildirýär şunu. Alıp şol polisleri, ýa-ni şul arda beren aýal maşgaladan gorap ikinji jenaýat iş edýär. Baş prokurorun ornunbaşary. Ine şu ýerde diňe 4 polis däl, ýa-ni baş prokurorun ornunbaşaryny basmaly we kadiyet lukmançylyk netije çykaran gurumanyň, ýa-ni vekillerini kim bolşaken bolsa şolary basmaly. Basmaly ýanym derňe geçip şol tutup ýa-ni şol işi derňemeli. Ine şol iş Fransada ýaňlanyp başlady. Şol iş bütün dünýäde ýaňlanyp başlady. Onu. Şol iş ýa-ni metbuatda ýaňlanyp başlady. Ünsüň kezzap
bizim fetlerimizi oğurlan Serdar Berdimuhamedov näme reaksiýa berýär seyredelim. Eger şu reaksiýa bermese, şu işitlerine öz çıkış edip halka düşündürmese ya da baş prokurordan düşündürmese, diýmek bizim döwletimizi banditler basyp aldy. Hukuk goýan kişi bolup polis bölümi faşistler boldy. Ýa öňmen emhemet terroristler diýen bolsam, inni olar kanun ýa berja edýän, azma hormat edýän adamlar bolupdyr. Inni terroristler diýerler, faşistler bolupdyr emede. Ine şu faşistlere onunla biz näme görüşmeli? Ýazın kommentariýada. Men häzir ýene bir kısa video okuýan size, hormatly watandaşlar. Bu dolmaz halçylyk diýär, bu ýyzanma. Ine mysal üçin biz seredeli, bir minut. Ine şu wagtda bolup geçýän zatlary Türkmenistan bir yerde olmasa bir yerde bellemeli. Eýen prezidentin adyna bardy. Eýen prokuratura, baş prokuratura seyretdir. Bu günü adam öldürilen ama şuraya tutulup cesedinden maşgalasyny berip, maşgalasyny tuğrada düşürüp YouTube'a berilen ama şuraya material. Bu nonsens diýil. Yani bu bir vzrif edýän material. Yani şunu bir yerde bellek geçmeliler medbuatda. Ünferin nähili şunu bellek geçiyor. Yine seyredim. Türkmen portal. Türkmenistan'ın portalı näme? Futbol, yine Türkmenistan'ın ilçisi bir bilen duşupdyr. Prezentasiýa prezident Türkmenistan Stans Buharesti. Serdar Berdimuhamedov idiot. A harpyna şermende kitap ýazypdyr, şonu prezentasiýa Buharestde etdir. Oho! Qaradam Buharestde kim okusun onu? Onun bir medal alacak bolup Buharestde bir 3-4 tane alkogol ýygnap zat edip, ýa-ni birine tölendir, olam ýygnanyp bir foto edendir, sana iýerendir. Sen akmak şolu zatlar unutup ýören. Ine bolup geçen zatlar. Выступление оркестра Расул Клычева, Türkmenistan'ın Katar Absudilsanı, Türkmenistan'ın iznim kniga об исследовании литературного наследия, yeni vurdat, hiç zat yok. Bunu min tek masgaraçylyk diýär. Men size görkezin, esas masgaraçylyk. Ine Parahat Info, ine 29-na, ünitberim. 29-na seredýär, näme bolup geçdi 29-na? Näme çyp Murada gyýgyryp gurulýar? Şol 3 tane jenaýat iş aýtdym. Birinji polis bölümi urdu, öldürdi. İkinci prokuror ýazdy, ýa-ni şular gorap. Şol öldürülen adam däl, şol polisler gorap. İkinji jenaýat, üçüncü jenaýat sudmen ekspertiza, ýa-ni Qadiýat Lukmançylyk netije çykardy, bir kanun iniserdiň täze jenaýat. Ine Rabakov otyr, ýa-ni stoluny ujaklap, mumya Türkmenistanyň kezzaby, bizim saýlawlarymyz, saýlaw setlerimizi ogurlan kezzap, Kağız tarapyndan şul oturucu padarka alan kezzap Serdar Berdimuhamedov näme diýär serdim? Zasidание межведомственной комиссии. Ýa-ni MİD'in işgärleri bilen, kabinet ministriniň işgärleri bilen межведомственная комиссия diýär. Şu komissiya näme diýerip geçýär? Unutmaýarym. 27 январда сегодня в Министерстве иностранных дел состоялась очередное заседание межведомственной комиссии по обеспечению выполнения международных обязательств Туркменистана. Türkmenistan'ın halkara borçnamaları boyunca bunlar uly расширенный, ýa-ni uly ýygnak geçirýärler. В области прав человека и международного гуманитарного права. Adam haklaryny gorumakda halkara gurumalarynyň, ýa-ni halkara gurumalarynyň konwensiýalarynyň edilişi barada şunu ýygnak geçirýär. Inanmarsyňyz. Ine ýene bir jenaýat iş. Bu idiot mecburiyen komissiya geçirýärdi. Şo ýerde ine halkara gurumlarynyň konwensiýasynyň, ýa-ni adam haklaryny boýunça şertnamaly bir näle üsýär, biz gorýas, adam haklaryny gorýas diýip çykyş edip bütün dünýä ýaradýar. Şo wagtda polis bölümine birini öldürüp ýöler, gurup. Şo jenaýatgärem bolsa, polis bölümine siz orada hiç kimin şoňa el derman haky ýok. Bilýärmi şonu? Hiç kimin. Muňa izdivательство и пытки diýilýär. Şoňa ýürüýte guruma var şunu seredýän. Biz onu kaldırar soň guruma. Ženewada ýerleşýär. Bölümi ine men şäherimde de var şoň bölümi. Hökman kaldırar.
Hökman iyi verdi materyalları. Bu idiotlar hiç kim bilmez deyip yankı yığınak geçiriyorlar. Ini men sizden soruyorum. Yazın komentarida. Türkmen dövleti var mı? Ya Türkmen dövletinin kartinkası kaldı mı? Arkasında boş işlat yok. Egerde hukuk koruyan adamlar sen özün barınma tutup vurup naruşluk edip payanlık bir yerine sokup öldüren mi olur seni? Başlam. Kim konstitusiya seyretmeli? Ondan prokurorun baş prokuror şu atlar bağırlap bir kanun bozaysa yankı iyerinden bağırlap netice çıkarmalı bolsa oğlum etmeyen bolsa Türkmenistan'ın prezidenti cinayetçi kezzap A harpına şermene yürüte yığınak geçirip şu atların üstünü yapmayan mı olsa? Han devlet? Han konstitusiya? Biz halk devlette yaşayan. Bunlar bizim devletin türmetti. Özün faşistik kurumlarını bizim kol kurumlarını MVD vardı, MKM'de birine terörist ettiler. Terörist kurumu. Beylekten faşist kurumu edip yankı şu adı başlam şu atları halka karşı görüp durdular. Fikir etmeyen polisin öz büküve diye. Ya Muhammed Hıdırov minister yankı polis bölümünün ministeri şöyle diye. Yok. Onu yukarıdan iksan kezzap. İcetini, bacetini, kakasını hiç kimini koyman sövüp şunu ettir yani. Fikir etmeyen. Eğer şunu iksan kezzap ettirmeyen olsa onunla şuraya materyal çıkanına derrov tutup derrov yanak geçirip açık efirler açıp basıp turmada kırtta halkın ondan bağışlama da orardı. Ya ne doğru mu? Ne doğru diyen olsam yan komentarda. Yine entek bulum doğal masalçıkta yeni bir masalçılık göreyim. Ben size 4 tane cinayet ayttım. Şimdi iyi devam edelim. Hormatly vatandaşlar. Mozer'den. Yine vatan programması. Mozer'den Rabakova. Rabakov yığınak geçiriyor. Lütfen. Gatnaşmanda sany ulgama arkaly maslahatyny geçirdi. Maslahatın başına yurdumyzyň oba huzurluk toplumunda hemen vilayetlerine alyp barlayan mewsümlerini işlen ýagdaý bilen bagly meselelere gararly. Hormatly prezidentime sany ulgama arkaly geçirilen iş maslahatynyň gün Gördüňmi Rabakov? Men size görkezin. Şunu var seyredin. Şunu gülmen seyredip bolanok. Ýöne gülüsün geleni ağlasın amelya. Näçip? Şuraya idiot. Bizim vatanımızı dolundurup, adamları siz oda öldürüp, türmede öldürüp, vurup, yitip, bizim vatandaşımızı oğurlap, alt kaydıp, girliğin yağdaydı. Halka karşı güreşip, bize karşı neme diyede şakalat yazacak olup, yani solu jokla, Rabakov olup, mume yalı otuyor. İkenden okuluş yalı ümrünü oluyor. Yine şul, maskarçılıktan bütün dünyada. Kim Türkmenistan maskara diye? Murat Urbanov mi? Ya şunu din Murat Urbanov biliyor diyorsunuz mu? Hemmeden mi diye? Yerlerde pasollar, ilçiler var, ilçhanalar var. Olar Türkmençen menin o biliyor. Olar Türkmençe perivodçuklar var. Olar Türkmen ekspertler var. Derro ekspertizer yollak koyuyorlar. Olar borç ol. Olar gözlerini, ağızlarını yumup bolanok. Türkmen halkının ağızlarını yumuşlar yani. Mümkün değil. Ne Ferdan Rabakov näme diye? Häkim vilayette dowam edýän mewsümlerin Nämemiş? ýagdaýy barada Fan tehnologiýaly ýa-ni gowtalyk zdanyada oturan adamy internetiň üstünden ýygnak geçirip fan tehnologiýada ösen idiot diýip görkezýär. Men bizim informasiýa ýa-ni edýän ogluny görkezinde gülüp öňe oklar. Menim ota utanýar. Rat berdi. Belin şäherlikdiňi kadar derejede saklamak. Yine şuraya da bolup geçýär. Ýagny bu Türkmenistanda kino görkezýär. Kino görkezip halkallap ýör. Nämiş burada çödýärmiş. O hojalygynyň statistikany soraýyn. Paxta näçe çöndürildi? Ýa-ni buğday näçe çöndürildi? Hiç tat bilen o. Inni beýleki esasy kezzap.
Türkmenistan'ın en yığınlayan adamı Kezzap Gurbanly Berdimuhamedov. Şul hökümete gelenine kezzapçılıktan başlap, hökümeden çıkıp yine kezzapçılık edip, hökümetin üstünden bir hökümet kurup, oňam halk maslahat diýip adyny goýup, oň üstüne de öýüni ýolbaşçy edip, öýüne milli lider lakamly bandit. Sen näme diýär? Käbir diskalaryň bedek işleri, şeýle-de düdümleýin diskalaryň yerleşik yerleriniň çytgylary bilen tanışdy. Ýerteger bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahat İr bilen yaltanman turup 5 mi 6 mi gidip atlaryny görýär. Oho! Garadağın, babaların deyusi. Halk yok mu? İt biçikten başka. Tağatynyň başlygy Gahraman Arkadağymyz Köpetdağ etegindäki güzel künjükleriň birine ýerleşen Arkadağ şäherine geldi. Soňky ýyllarda Türkmen topragynyň bu künjügi tanalmaz derizde özgördi. Munyň öz Arkadağ dağda 5'te turup yaltanman yani dağ bilen turup işlejek bolup öz Arkadağ şäherine barýar. Şun yani gürkö diýenim idiot mu kalýar? Bu idiotçylygy, bu aýtmaly oho, ýaşuly. İdiot bolar sen Arkadağ şäherine dağda turup gidýän, Arkadağ şäherine ýygnapla geçirýän. Gahraman Arkadağymyň başlangyjy we Arkadağ Başka eden işi yok da. Başka eden işi yok. Yani halkı aldap köşep diyor. Arkadağı Ferdar bilen ýaşaýar. Arkadağı Ferdardan maşinal 5'te turup yani işleyen kişi bolup bir bandit kezzap Arkadağ şäherine barýar. Oýra barmam pikir etmeň. Halkyň ýagdaýyny, halkyň ýanky meselelerini çözüp ya döwletiň meselelerini çözüp ýok. Şu itpişikleriniň meselesi. şäherleriniň obalarynyň güzel keşfe girýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Şol wagtyň özünde Arkadaş Muňa serdim. Murat Gurbanoviç, men şu taýda bir kommentariýa goşjak menem it pişigi diýäňle, it pişigi bolsa eken emmesini. Beýleki it pişikler näme üçin öldürýäňini domprawyň işgärler, demir bilen, lom bilen, taýak bilen. Diňe muňa degişli athanasynaky, ithanasynaky gowy sere diýe, garanlar öldürüp berler bular. Bulan bellek geçmeliler. 200'lü haramzadalar. Ne diyor? Ine serdim. Ahaltaki atçılık athanasyna barýar. Ýerden 5'te. Unutmaryň. O 5'te turduňmy? Namalyny. Bir gowzat et. Bir bismillah diýip başlada bir adamlar kömek et. Hemmesini turuzya o beýleki idiotlaram ýanky bloknotyny durşurdy. Athanasyň ýanynda bloknotyny durşur. Bir zat birden sypdyraýmasyn agzyndan bilen bir ýazman ýetişäýmeli diýip. Hudaý saklady. athana toplumuna geldi. Bu ýerde agalteke bedewlerine aýratýan gadyr goýýan Gahraman Arkadağymyz täze şäheriň athana toplumynyň binalary, olaryň ýerleşdiriş aýratýanlyklary we toplumyň iş otaklaryna dereden şertler bilen tanışdy. Halkara agalteke atçylyk assosiasiýasynyň Muňa serdim. Bloknotny el çapyşyp durlar. Bloknot näçip birden gürläýde böküp ýanky 2 gerek piri bar o dedi. Ruçka alıp ýazar ýaly. Dağdan Başka bu aýdan bilen o. Gaharly aýdan. Ölen de olur. Şimdi Türkmen Alaba Etler Assosiasiýasynyň vice-prezidenti Rejebow 600 orunluk athana toplumyny açynaklaryň öňüjükli ilk Serdim. Star. Bundan sanan lider değil. Bu 18 ýaşly fotomodel. Naomi Campbell diýsen bolýar. Bir samsyk bir zat. Şundan bir öňe goýarlarmy? Şundan bir saýdarlarmy? Şulardan bir halkyň öňüne goýup şu bizim milli lider diýip bolarmy şunu? Diýip bolmasa kim diýip bolar? Ýazın kommentariýa. işlemekleri ve bir ýerde atçylyga degişli ilmi işleri alyp Ine barmak. şo diýişim ýaly. Gürläp başlasa böküp 2 gerek salto edip şol ruçkam uçup barýar tutup onam şol howada tutup ýazyp başlaýarlar. Masaraçylyk. Dağda 5'te swedama ýok, görýänem däldir. Ornu döwlet tarapyndan zerur tagallalaryň edilýäni üçin hormatly prezidentimize Geçtey Döwlet burada. tarapyndan zerur tagallary edilýär. Aýnmaz. Bu sözlerini näzegem aglasyň gelýär. ve Gahraman Arkadağymyza hoşarlyk bildirdi. Serdim. Unutmaryň hormatly watandaşlar.
şun atxanatyna girýän köşküne. Inni aydın. Şurýaly Metbugot öý barmy? Balkanna, Lewapda, Daşowda, Çerjewde, beýleki ýanky etraplarda barmy şurýaly? Şuraya kartinaly ýanky gowy edilen näçe milyon dollara gurulan. Metbugot öýler barmy? Mektepler barmy? Medeniýet kultura klublar barmy? İň bärkisi adamlara jagut berdimi? Sen onun ýa. Bana da diýsene. Ine bu fotomodel Naomi Campbell diýmen, moýny arkadam diýmenler. Arkada bu lakam. Naomi Campbell diýsen hakyky fotomodel. Naomi öýkelerde olsan kime meňzetdiňiz diýip. Ay mena kime deňejem bilemok. Idiot diýsem idiotlar bäden jaň edip ýatyr. Beýtmäň o murada bize bugün de diýýär. Ahman arkadağımız. Geç bunu geç. Yani şol gazette yazılan adam hukukları var da ýere bir gelsek gowalar. Çıkarmak uğruna. He goýdy. Ýerü şertlerin dürüldenligini belläp, atçynasygyň milli ýörelgeleriniň häzirki zamanyň öýden tejribesinden utgoşdurmagy babatda ýözüniň maslahatlaryny we üýt Seredim. Ine seredim. Şuraya köşkler ahal velayeta bir näçe sany. Her velayetde var. Bu atlaryň prezidentimi, atlaryň min liderimi, itlerin pişiklerin min liderimi, ya halkyň min liderimi? Ya bu komentarlar ünnüglerini berdi. Sonra ýyl seker bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz bu ýerde Hanmy gatly bekişdi, bide bilen didarlaşdy. Beýaşda turup at ýatagy baryp, atyny elläp görüp, ine şulum halk maslahatynyň ýol boşatynyň Gahrman Türkmenistanyň milli lideriniň esasy işi. Ine hormatly watandaşlar, kezzap bir döwlet basyp alsa, keyip çekip gelip ber. Men pikirimçe şul halk maslahatynyň başlygyny wezipetini alanlar Türkmenistanda tamada we keyipçi wezipeni alanýar bolýar. Başgalar dedim o. Häzirki wagtda döwlet tarapyndan iýiliklerle tagalla edilmegi netijesinde ady riwayaty öwrülen we dünýä medeniýetinde münasip orna ýelýän ahylteke bedewleriniň halkara giňişligine kabaly barha bilendigi türlüýär. Gahrman Arkadağymyz Hanmy gatly bedewiň jylawyndan tutup bir sellem gelip Vatan programmasynyň Gahrman Arkadagy iýiden gelip prezidentler halkyna ýani hyzmat edýän bolsa, atlaryny gujoklap, atlaryny hyzmat edip, atlaryna minýär. etdi. Alim Arkadağymyň belleşýäli bedewleriň teker çagyna gezdirilmeginiň olaryň bidin guruluşyna tagdynlygyna bol. İýiden turup atlaryny gezdirýär. Atlaryny gatyn sürýär. İtlerini men habarym ma, itler bilen gezýär dagyň başyna itlerini gezdirýär. Bu itlerin atlaryň milli lideri ýanky ýol boşdymy ya? Türkmen halkyna hyzmat etmeli. Türkmen halkynyň saýlan adamymy? Ya bunu itler, piçikler, atlar sayladymy? Men düşünemok şunu. Öz düşünýän şu zatlar. Bolşýaly ýynnamdygyna da oňyň täsiri bar. Dışpasynyň tekeri dagy tekleriniň gözelligini artdyrýar. Ýerde amatly howa gurşawy emeli geldi. Şunuň ýaly gözel görnüşi we ýakymly howasy bolan künjekde gezim etmek ruh elentlik töredýär. Bu ýagdaý bedewler üçin amatly şertleriň biri hataplanýar. Soňra Gahrman Arkadağymyz bedewe atlanyp ýürüýüş etdi. Dünýäde iň naýbaşy top. Ine serdim. Başta men başladım. Şu videony temaň baş ady Türkmenistan'a, Türkmen grardany polis bölümüne urulyp öldürilýär. Şol wagtda Türkmenistanyň milli lideri at çapýar. Ine men size suud etdim. Hormatly watandaşlar, men şu zatlary näme size düşündirýän? Siz umyt etmäň şulardan. Bespolezna. Realny ýaşaň. Şun bir gün bolsa da, bir saat bolsa, bir minut bolsa hakyky ýaşa. Bolmasa siz garynky ertekide ýaşap ýörsiň. Çykyn şondan. Goýun özüni şol ertekide. Kösensin. Biz baxtly durmuş, real, hakyky durmuş bolmaly. Bize gerekkä bular ýaly. Prezident bular atlaryň, itlerin, piçiklerin ýanky milli lideri bize gerekkä.
Bize durmuş gerek. Bize çağlamaz karışıp dur bizden. Neticeler. Biz şunun durmuşunu ulaştırmalı. Biz öňe gitmeli. Biz wagt ýitirýär. Gelin men iyini görkep durmaýyn, bu belli zat. Men size yine de ýanky Serdaryň haýyşy boýunça ýanky nimeni görkezýin. Şol ýygnakda edilen zatlar. Sezdim. Şu ýerde na повестке dня, ýanky ýygnagyň şuňky temasy 27 январда geçiren ýygnagyň şuňky temasy ýa было вынесение подведение итогов работы, проведенных межведомственной комиссией за 2023 год. Ýanky döredilen межведомственный комиссияň 2023 ýylaky edilen netijeler boýunça, ýanky işler boýunça şol maglumatlar gözüňde tutup ýanky baha berildi. И определенные перспективы задач на новый 2024 год, девиз которого «Кладезь разума Махтумгулы фраги». Yine 2024 yılın yankı meynamalarını ve meselelerini öne koyuyor. Предметом детального рассмотрения стали актуальные аспекты дальнейшего совершенства деятельности госорганов и общественных организаций в области обеспечения прав человека и реализации положений международного гуманитарного права. Ünferim şunu. Şul gepleşin manisi nähili Türkmenistan'da aktual Türkmen halkının problemalarını, adam hukuklarını gorayan, yani kanunları, problemaları, üstürmenin yani usullerini gözler ve dünya halkara konvensiyaların yani Türkmenistan'na giyirilişi var arada şular yani diskusiya geçiriyorlar. Şol wagtda bir adamı türmede öldürülýär, yani sizoda intek bunun cenaýety iş keskinliklerini o. Mümkin cenayetkar değerler. Yani baranla şöyle öz baranla bunu tutup sizo salıp vurup yenjip öldürýärler. Hiç kimin hakkı yok şunu ellemene. Yani awurun hakkı var oturup ya sülçin hakkı var oturup vuruluşmane. Bolly. Onam suud etmeli soň. Aydın zatlarını. Yanlış mı ya aliyam ya doğru mu? Bolly. Vurup свидетельство almak yani vurup şoň jenaýatyň boýnuna goýmak gadagan dünýäde. Yine şu barada şular gurrun edýär. Bu iyini okusanız yine Türkmenistan internet tapdylardan okarsanız şöyle badır ýöne okusaň bular diňe gowzada edýär. Bu zatlar näme edilýär? Yerlerde oğuzat var şol üçin, kartinka üçin. Kartinka yuqojuk demesi var, ýygyna bolsa diňe biýdüzgünçilik, diňe betbaşçylyk, diňe ýanky kanun bozmakçylyk. Ynanyň Gurbanguly kabinet ministri eline öz aparat prezidentinin eline gön aýdýar. Ijetini budjetine goýman halka söýýär. Hemmesi watan dönügi diýip 70-80%. TikTok görüp, YouTube görüp, Gurbany görýärler, onu görýärler, bunu görýärler, opozisiýany görýärler. Men atlara, itlere serdişip ýaly edýän işlerimi baha beren oklar diýip söýýär bular. Halka söýýär. Haýsy bir milli lider 70-80% halka watan dönükler diýär. Ine men size ýüzlenýän. Eger sizin milli lideriniz Kezzap, Gurban Berdimuhamedow watan dönükler diýän bolsa, ýalňyş şu kommentarda siz onu näme diýär? Milli lider diýelim, ýa gahrman bizim milli liderimiz Türkmenistanyň prezidenti Gurban Berdimuhamedow diýär. Ýalňy görkezim. Şeýle ýa-da indi men sözleri Serdar bilen Nurjan apa bereýin. Wagtyňyzy alyp durmaýyn, hormatly watandaşlar. Ýa-da men gurlaýan. Ine söz sizin yeni bir habar var, onu soňra aýtjak. Ine birinji bilen söz Serdara bereýin. Ikide sözüm böldi. Serdar aýdýar. Sen näme gördüň şu zatlary? Men ýanky dokumentleri okudum. Näme bolup geçýär Türkmenistanda? Sen näme baha berýän? Türkmenistan'ı, onu sizin goýbilýäňiz bunu bädenem görüntü, hakykatdanam Ýewropa guramalary, ösen döwletleriň guramalary, ekonomik tarapdan hem bulary şol merkeze çekmek üçin, bularyň adam hukuklary bilen nähili diýendine gaty uly üns berýändikleri üçin, bularyň döwleden teatrna seyretsem, gazetde ýazýar, otaýda ýazýar, madat gowaly güllük, prava человека,
Mahtungulu Prağı akıl paykas ummany. Dur akıl paykas ummany Mahtungulu Prağı başga da adam hukukları bilen bağlanışykly däl o. 21-nji ýyl 25-nji ýyl programma etdikdi. Ana sen 21-nji ýyldan 23-nji ýyla näme etdiň? Adam hukukları boýunça adam öldüreniň gördük, adam ýitireniň gördük, halky köseýäniň gördük, iş bermeýäniň gördük. Diňe protivarechia gör. Serdar sesin kesildi. Nurcan pa işleýärmi? Serdar'ın sesi kesildi. İnternet besler. Serdar diýjek bolýar. Adam öldürdüň. Adam oğurlak gaýdan beýlik döwletlerden adamlary kanunlaryny bozup türme atýan, adamyň kanunlaryny bozup ýanky hereketlerini, azat hereketlerini ýapýan, adamyň kanunlaryny bozup pasport beren ok, adamyň kanunlaryny bozup daşurta pasportlary çalşan ok. Aýgara bir topor bir kamçylyk. Serdar aýdyp berýärmi? Serdar söz sizden. Eşten oýan. Okey. Nurcan apa. Yok, eşten şu at geldi, bir ýerde otida birat. Ona jogap bereňiz. Mende internet gidip gelýärmi diýenden. Dogrudan da bunu günü bularyň edip oturanlady. Hem daşar ýurda alda otyr, hem halka alda otyr. Halky öňe alda otyr. Bugünkü günü men adam hukuklaryny seredýär, prawa aklar östürýär, adamlary bilim berýär. Näme berýän adyň görnäm. Daşar ýurda halkyň pasport alyp bilmän kösenip berä, prawaçylar ýerine ýetirýän bolsaňyz hem pasporty berip oňa daşar ýurtdaky adamlara. Dokumentini berip oňa daşar ýurtdaky adamlara. Kösenip kesip berýär, ýurduň içinde iş ýok, gara ýok. Näme adam aýryp o ele bu beýle dip. Aýdyp berin siz. Nurcan apa, inni men size berjek bilen siz näme bolsa da inni buluç halkyna ýakynlar. Ya şu ýaly buluç halkynyň üstüne soňky ýyllarda Ilaytada ha ýanky betbaçylykly bulary ýanky gysyp, bulary gurup, öldürüp etjeklerini edýärler. Men häzir ýene bir maglumat aldym şu ona maýdan näýil garaýan şu zatlara. Siz ine oňa çykyş edýäňiz. Washingtonda, Akçaýynda, Pasolstanlygyna hemmerde çykyş edýäňiz. Siz näýil garaýan? Näýil garamaly. Türkmenistan'a yani bu Niyazi geleli beri hem bugünkü güne çendi Türkmenistan'ın içindeki etniçiski azlık adırlık milletlerin gatı gısılya hukukları. Yani bu mesela Buluç milletini alanda onların çağı bolanın elinde свидетельство о рождении diye şahadatnaması bile yok. Hädirlerim şöyle, ine şu Niyazov döwründen beri hiç hili üns berilmeýär bu milletlere. Yani Kazaklar başyny alıp gidip barýarlar, Özbekler başyny alıp gidip barýarlar, başga milletlerim öyle hatta inni Türkmenler bile gaçyp gidip barýarlar öz vatanynyň. Yani o Rus pasolstwasynyň öňünde müňlerçe adamlar dur gitjek bolup. Näme üçin iş yok, güç yok. Yani inni bu temamyza gaýdyp gelsek 27 noýabrda 34 ýaşly Allah Murat Huday Ramov yani muňa предъявить edipdirler обвинение narkotorgovli obudat diýip. Yani o taýda bu milletin dili İran ve Afganistan dili bilen yani meňzeş boldugy üçin bulara mudama şu statýalary, narkotorgovli statýalary ýelmäp ýatyrlar. Näme üçin olar şu dilde gepleýärlerdi, şu taýdan narkotik getirilýär diýip şu statýany imенно şu millete ýönkýärler. Inni bul oglanjymyz özü yani tramadol diýip neme çykardylar. Tramadol berýäneken de neme diýäneken de tramadol bol обезболивающее средство. Ol kellen ağrına da dedene içilen ol bir narkotические средства не относится. Hiç hili dahli yok onun. O narkotические средства группа A, B var. O taýda pramidol diýä, amdapon diýä. Ana şu nemeleri относится. Tramadol никак. Hiç hili dahli yok onun.
ol bir prosta ağır kesici diýip hasaplanýar. Indi bu oglanjyk muny gorkuzýarlar da diýerler de bu 3 ýyl my begah bolýar, ýani gaçyp aýlanyp ýörýär. Onsoň gaçyp aýlanyp ýörüp bizar bolýardy, gelýär adalaty özüni tapşyrýar. Men diýär adalet isleýän diýär. Men egerim bir günäm bolan bolsa diýär, meni ýani sud edin diýär. Tamam, sud etmeli ama böyle sud bolmaz ki. Adam öldür 3 günün içinde öldürüp nemelerini, howandarlaryny berýärler. Bu ne demek? Yani haýsy asyrda ýaşaýas? Bu ýaly ýagdaýlar meniň primerligim Mansur Mingel bilen boldy. Yani o taýp girdingmi, seni urup öldürýärler. Şu wagt Mansur Mingel soňan 2 aýagy urulup tuberkuloz kasti boldy, yani sümkünni. Ine şu derece getirýärler adamlary. Bu oglanjyny urup öldürüp eden şunýaly wahşyçylyk bilen öldürilenler bir de howandarlaryny 3 günün içine o jesedi berip siz hiç erik diye nemetmen, jalba etmen, aýtman, biz munyň üstüni yaparız deyip, yani pul da adam hödürläpdirler. Yine de bir aýal dowany muňa razy gelmen, sud ekspertiza akidýär, ol oglanjy sud ekspertiza görkezýär. Yani bu pıtkalary, bu ýaly urulup paýalnik bilen yakıp her yerini oglanjyň narkotik giydirip ayagynyň aşagyna dawanyny urup göwürdüp ol boğazından yani göwüne çendi bir niçki diye. Demek bunu öýle bir zverski ýagdaýda urulup öldürilip durçagy. Yani aýtsam ýüregim çydanok dogry aýtsam. Ýöne Türkmenistan mıdamada sistematiski diye yani bizde diye pıtka edilen ok diye. Hemme yerde pravahranительный organlarda, bir yığınaklarda diye bizde diye Türkmenistan'da böyle tatlar bolan ok diye. Türkmenistan'da именно şu Türkmenistan'da bolýar. Siz prestupnik pravahranительный organlar. Siz nädip özüňizi ýumýaňyz şu ýadatlar? Siziň ejeňiz, kakaňyz, dowanyňyz, jigileriniz ýokmy? İnanın ki bu bumerang. Bunun soňy size de gelir. Hiç gaçyp sıparyn diýip pikir etmeň. Olam biriniň çagasy, biriniň dowany. Yani meniň aýtjak zadym ýok. Men öýle bir öýkü içinde sözüm ýok yani. O men şol goşup geçsek şutaýda, ýani aýtmagandyryn sağolumyň janapda goýup galgyny. Men ýani şol prokurorun hatyny okadymda başdan ýokary aşak Muradaga paýlaşan wagty welin 9 ýanwarda ýazylan hat prokuratura tarapyndan şo tohum tijine hossarlaryna iş gozgalypdyr 11-nji aýda ölüminiň öň ýany, ýani uzakdal aralary. Bular ýene de şu hökümet sistemada işläp beren MWD'si bolsun, prokurory bolsun, komiteti bolsun, bir stola uryan agacı uryan dung diýip çykýar, şu prezident ýarak dung şolaryny kellesi işleýär. Bir näme ýazmaldygynyň bilen aklar, dokument düzmeldiginden bilen aklar. Hakykatdan göz görteli wakanyň üstüni yapmak üçin, üstüni örtbas etmek üçin edilen iş. Hakykatdan hem ýurtda adalaty kelläk ediler, ýurdu aýyrdylar. Näme diýin mesela, bularyň garşysyna aýytly ädimler edilmeli wagty geldi diýilýär. Geldem, geçibem barya giyecek almalılar bugünkü gününe. Avrupa tembolya bulary üstünden neme de otir, gözökçülüğünü güçlendirip otir. Evet, bular gazette yazılan atlar, hemme özünün gowy görkezi adam karşıtlyk görkezdiren atlar, bular boşuna däl emmesi. Hemmezem artistçilik, hemmezem klownçuluk. Ýene de açyk abman, özüm gaty ulakan abman gidipdi bu gerek. Dogry. Hormatly vatandaşlar, men häzir size bize öňüne prezident diýen Kezzap Serdar Berdimuhammedow aýdandatdan görkezýär. Ne şondan soň ne şu adam näme şu prezidentmi ya adam ya türkmenmi näme diýip bolýar şunu men bilemok. Men şu zatlar näme şeýle görkezýär. Ol
oturup umyt salıp vah asuda asmanymyz var diýip pikir etmeň. Ne şunu olan asuda asmanyň aşagyny öldürli. Sen öňünde oturýarsyň çağıjyklaryň bilen. Polis gelip asuda asmanyňy senden soraman çağırmak diýär. Men täze şonam gurulmadan nirde näme bolup geçýär. Häzir gurulmadan. Birinji şu Serdardy dinläliň näme diýjek bolýar. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Kime hyzmat edýär? Bu aýdan da kim gelýär? Hakykatdan hem ýa polislaryň emhemen ejelerine bagyna töýük edýänliklerini görseň öldürürsün gelýär. Näme etmeli? Niýeden adatlyk we adalatlyk dilemeli? Haçan biz şol ikisany idiota bagly bolup ýaşamaly? Haçan açyldy? Hormatly watandaşlar, mende bir täze maglumat bar. Ýene de şol bizim watandaşlarymyzdan ine Yankoğlu'nun Gölközüm Allamurat Hudaýram 4 san çağıjy yetim vardy. Maşgalatı yetim, maşgalatı ve 4 san çağıjyklary yetim vardy. Ine şol näme unu görmeli? Aýdyň hani? Şol aýal maşgala eğerini öldürdüler. Adalatlyk ýok. Şu o ösen ulanın oğlançıklar näme ederler? Kim bolarlar? Näme baktın şol aýal şu maşgalasyny? Şoň ýanyna hany sosialny buluklar baryp kömek etdimi? Ya polis bölümi baryp bagşlama sordy? Elbetde ýok. Hiç kim barany ölýän bolsaň diýip gaýtyp ol atçy haramzada bagşlan söýdi ulanma gelip halk dönükler, vatan dönükleri 70-80% halk vatan dönükleri ölsün diýip aýdýar. Inetide vatan dönükleri diýär. Innesi şunu näme diýär? Hormatlanýan, ulu hormatlanýan gahrman arkadamyzmy, ýa gahrman milli lidermi, ýa ýene gahrman bir zadymy, ýa gahrman atly gahrman arkadamy, ýa gahrman arkadaly Alawaly Serdaryň gahrman atly gahrman arkadamy, ýa näme diýär? Ýazyn kommentariýada. Ine täze gelen maglumat men size aýdyn. Ine Türkmenistanyň häzir mesela görkeýin Türkmenistanyň ýolutyn etrawynyň täze durmuş daýhan birleşiginiň bay owaň ýaşajylaryna awur bar ýa-da ýaş olany alyp akydip 3-4 vurup goýberýär. Zordan ýanky sütümni sallak gaýdýarlar. Öýlerine barym ýatýarlar şol galy bilmän. Şolara jenaýat işleri ýüklejek bolup, ýanky şolary tutup burýarlar. Oğlum bir gedek vurup nemeden oklar. 3-nji gedekden he başladylar. 3-nji gedek gelip ýygnak gidip ýene de vurup jenaýaty iş alynçan ýa seni vurjak diýip ýa awurlar şeýdi. Şoň arkasynda kim dur? Elbetde Muhammed Hıdyrov, Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ýolbaşçysy. Olam kim? Oň arkadagy kim? Ýa-ki şol awuryň arkadagy, şu gelip halk urýan, öldürýän awurlaryň arkadagy Muhammed Hıdyrov, Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ýolbaşçysy. Ine şol Muhammed Hıdyrowyň arkadagy kim? Şoň gaýny
Serdar Berdimuhamedov. Ine Serdar Berdimuhamedov arkadağı Serdar. Bunun arkadağı kim? Kezzap. Niyazif'i öldürüp bizim hükümetimiz basıp alan, şol basıp alan toporunu son yok eden Türkmenistan'ı hususi elçiliğe öz millerine öğren nasyonal lider, yani milli lider lakamlı, arkada lakamlı bandit. Ine. Şu adamı bir tutsak edip, şu iki adamı etmesek bolmayan. Men Buluç halkına yüzlenecek koyan ve Türkmenistan halkına yüzlenecek koyan. İnni sizi prezident qorar, prezident ba, ya milli lider qorar deyip pikir etmeyin. Bular size karşı, bular 32 yılın meri size karşı görüşüyor. Arkamızda prezident var, arkadağımız var deyip pikir etmeyin. O itlerin, pişiklerin arkadağı var. Köşkler kurup, medallar çıkarıp, o medalların adamlar silahlanıyor. Polisler, emkimeli bizi qorar deyip, kanunu nemedir deyip pikir etmeyin. Onları lisenze verildi sizi öldürmeyene. Tutup, köçelerde tutup, vurup öldürüyorlar. Prokuratura sizi qorap, arkanızda tutup deyip pikir etmeyin. Onun borcu yankı sizi öldüren adamları korumak. Şu ministerleri sizi qorar deyip, hak koyan kurumunun ministerleri yankı din kanunçuluk eder deyip pikir etmeyin. Olur öz işlerini koruyor, olur öz işlerinin arkada. Indi pikir etmeyin. Halk maslahatındaki oturun pampers yaşlılar şu bizim çıkışlarını görüp prezidente hat yazıp neyemçi beyle bizim halkımızı öldürüyorsunuz. Kim öldürdü deyip yani halk maslahatında ya tutup barıp prokuratura ya neme barıp sonra eder deyip pikir etmeyin. Olur arkada. Indi meclisteki oturun yani kim satın alıp gelip şöyle ya da bilinen adamlar mecliste parlament yerine yetiriş hükümeti kontrol eden parlament yani size gelip arkanı qorar deyip pikir etmeyin. Olur arkadağın yani arkadağı. Şu arkada diyen bir kezzap. İni arkada sözden bir payınç söz oldu. Şu arkadağın daşındaki arkadağını olur. Türkmenistan devleti yok. Türkmenistan devlet kuruluşu yok. Yine Daşa İşler Ministerliğine bunlar mecburen komisya geçirip yani şu yerde bütün dünya ağlı teknolojisini okudu. Bütün dünyanın ağırlap yine adam haklarını Türkmenistan'da 2023 yılda o haber yani ve şu niye üstürmek boyunca yığınaklar geçiriyor. Bunun arkadan. Şunun için men Türkmen halkına yüzleniyorum. Ağır var ya, polis var ya, şunu bariyasız yığınamana. Bir çağını yığınasa, yığınacak olsa, o bilen üşüp qoran. Gerek olsa, gücül olsa gücül olmayan hakkınız var. Qoran. Eğer de siz yokka çağını polis bölümüne gitse, indi biz emkime karşı değil, polis bölümüne karşı görüşmeli. Polislere bunlar faşist oldu. Onlar terörist oldu, açık her arsalanlı. Indi bunlar faşist oldu. Biz şu faşist bölümüne gidip, polis faşist bölümüne gidip, şu yerde talep etmeli. Bir saatte ya koy veriyen, ya biz giyip alıyar şunu. Yani şuraya koymasanız meseleni. Çağınızı akıdıp, vururlar, öldürürler, cesedini verirler. Bağışlan hem yerine payalını sokup, o zaman özü manyak eni, arkasına iyirine payalını sokup, özünü öldürdü. Bizi günahkar derler. Şuraya izdivaçisk, adamın üstünden tüy kurup şuraya cevap veren adama verin milli lider neyme diye. Men size görkezeyim. Fikir etmeyin. Türkmen halkının haklarını ve pullarını iyip gören kezzap, halkın içinde en yığrenilen adam, öz tohumunun arkada Kurbanogul Berdimuhamedov söz sizden. Aydıyorum. Hormatly adamlar. En bolcak işe diye çeyre yok deyipdirler. Bir bet basılı Duşan onun arasından kıyınsak da öfem rayıqlama var. Şoň üçün hiç şeyli alanda etme. Türkmen devleti sen her yerin
arkanızda dağ ýaly ýanmadylar. Eger durmuş mesele çıkarsa Ses yok. näse Dışarı İşler Ministrliğinin wakillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa elçixanada giyici onun dowamından yüz tutup bilersin. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady edersin. Ses yok oğlunun. Ses eşitilmedi mi? Yok. Ya eştildi. Çıktı men eşitdim. Şeyleme. Ine Türkiye rahmet bakçılıkta gurlan yana şu taýda bir söze ünsüm çekesim gelýär. Boljak işe çare ýokdy. Eziz Türkmenistanlılar şunun başına bir boljak iş getireli ağzı birleşip ýogadyly şunun soňuna çykaly adam otursun çare ýok diýsinler. Biz çare göreli şoňa. Hormatly vatandaşlar. Men eşitdi diýär. Men bir sorum maşul Türkmenistanyň Bikanın prezidentine, Türkmenistanyň arkada alakamly milli lider diýip öz toplumyň milli liderine Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedow we prokuraturaň orunmasary Ataýew. Hatda görkezilýän kadet lukmançylyk seljermesiniň kim tarapyndan geçirildi? Şu seljereme edilene kim tarapyndan şu geçirildi? Näçe şoň kopiýasy, ýa-ni siz jogap berýänizde kopiýasyny berip gitmediňiz. Näçe kopiýasyny görkezmediňiz. Näçe hat ýazyna ine şu guramaň tarapyndan şu adam glawny ekspert bize şu ýer netije berdi diýip näçe görkezmediňiz. Näçe gizliýän hemme zady. Bir. İkinci. Mary şäheriniň sizosyny Allamurat Hudaýarow özüne naruşnik näil dakbildi. Näil paýanlyk bilen öz arkasyna ýa paýanlyk bilen nimetdi. O mümkin näle? Özüňiz turnok ketip görüň bolýan bolmaýar. Ol bir. İkinci. Sizoda oturup ol paýanlygy nirden alýar? Sizoda oturup naruşnik nirden alýar? Ola bir. İkinci. Egerde şo ýerde özüne paýanlyk goýup naruşnik bilen gyýryp ölýän bolsa, onu seredişi niye seyretti? Näçe gelip şonu tutup ýa-ni aýran ok. Bunu real bir ertekleri aýdyp, zat edip, öwrenip, halky allap, eýem halk şeýle bir alýan bolýan, okazyňa melen ok sebäp idiotluk. Hudaý saklasyn. Ine men diýjek bolýan zadym, hormatly vatandaşlar, Türkmenistanda döwlet ýok. Awular şunkune Muhammed Hıdyrowdan, ýa-ni İçeri işler ministrinden adamı öldürmek, kırmak, urmak boýunça lisensiýa aldyrlar. Lisensiýa diýmek dobro, ýa-ni basın. Ona Serdar Berdimuhammedow berdi. Onu da beýleki kezzap gelýär-de 80-70% vatan dönükleri Türkmenistan'ın halkı diye. İtler, pişikler, atlar vatan dönüğü derse onu gürlerle ok. Yani Türkmenistan halkı içinden tuğratları iyi verse, TikTok görse, YouTube görse, TikTok'u öldürmüşünü koysa vatan dönükleri oluyor. Bunun aklı bağım karşılı adamın bir diyen zatlarına. Bunun haber var mı ka? Türkmen halkı şunu yankı afitsana sayladı deyip yankı bu kezzap vazifesini aldı. Haber var mı karşılı zatlarına? Hani konstitusiya Türkmenistan'ın? Kim şu konstitusiyanı şuun Türkmenistan'da gorap bilýär? Eger prezident goramasa, öz halkının, öz tohumynyň gahrymany, öz tohumynyň milli lideri, öz tohumynyň halk maslahatynyň ýolbaşçysy gorap bilmese konstitusiýany. Egerde polis bölümi, polis bölüminiň içgärde gorap bilmese, MHM gözünü psikoşlasa, gen prokuratura gözünü psikoşlap size näme doğru jogaplar ýazýan bolsa, Konstitusiýony sud ola konstitusiýanyň bardygyny bilýänler. Adalet ministra gillenip ýa abarmany saklaýar, halk gelemesin diýip, sorag beremesin diýip. Kim ma Türkmenistanda kime ýüzlenip bolýan adaletli bolýar? Biz inni men öňüm aýdym, öňüme girip çağlarymyzy alyp gidip gurup öldürürler, zorlanır diýip. Ine
özüň bar adalatly gözlerini ölürýärler. Ine baýowa baryp oğlanları öýünden alıp vurup ölü medeniyetine taşlak gidýärler. Ine gıýlaryny zorlamak galdy. Onu da garaşyň. Bek Türkmen halky olum geler. İmtim otursak. Men şoň üçin diýen. Lüboy metod şular aýyrmak üçin hasap. Näçip? Muny men diýemok. Muny bütün dünya halkara adam hakyny gorayan jarnama diýär. Egerde bir halk kanunyň esasynda öz hakyny gorap bilmese, eline yara alıp haklaryny, azatlyklaryny gormana hak bardy diýip aýdýar. Men size yara alyn diýemok. Milyon görnüş var. Şu awurlara garşy näme görüşmek. Milyon görnüş var. Şul iksan haramdadany başlan şol diýen sözüme näme tutsak edip şonu suwda çekmek. Milyon görnüş var. Hiç zat etmeyen oturandan başlap öňe çıkıp aktif bolup köşküňe barıp şunu gapçamany. Çelli şuraya milyon görnüşler var. İsteýäňizi edin. Biz size ýolunu ökürýäs. Kanun ýollary. Ýöne şu bir noktada geldik. Inni bize size kanun ýollaryny ökürjekkä istinlik ýollar hata. Sebebi sizin arkaňyzda bütün dünya halkara adamın haklaryny gorayan jarlama. Sebebi biz şu zatlary hemme hökümetlere ýazyp aýdýas. Näme biz özümizi goran diýip biz şolardan kömek soraýas. Ya siz galboy kasket ýaňyzmy, goşun berýäňizmi, yara berýäňizmi, ya özüňiz wagt düzelýäňizmi kömek edin diýip biz ýüzlenýäs. Inni kömek gelmese Türkmen halky ihtiýarly istinlik metoda geçip şoları aýrmany. Ya da kanunçylygy, adalatly öňe goýmany. Egerde polis, MHM, prokuratura, adalet ministri kanunçylygy bozýan bolsa, onu olar kanunçylygy ýa goýmadylar, onu halk goýmaly. Her wagt halk goýmaly. Kanunçylyk adalatly ýürütmeli. Kanunçylygy we konstitusiýany gorap, saklap bilýän diňe bir ýa guruma bardyr, organ. Olum halk. Sen MHM başarmaya, şo sözü ulanıp seni gısya, polisan başarmaya, şo sözü ulanıp seni öldürüyor. Prokuratura bu gidilip yokuldan gelin görkezmeleri yerine getirip qaytip size karşı görüşüyor. Suudlara barsanız basya. Adalet Ministrliği bizde Türkmenistan'da yok. Onun adı öğüleri yok. Fantom. Konstitusiyon suud, yani meclis, parlament olarak yönü hasap. Beyliklere yok orkulara pampersli getmiyorlar. Sonra versen balanız yiyelim, neyem edelim bilemem. Onun aşağı meclisen bunun öğülerin meclis deputatlığını bilen oklar. Haklarının bağdığını bilen oklar. Öz haklarını bilen oklar. Ne kanun çıkartan, ne ya durmanlar, o neyem edelim, stop deysin. Şoň için diňe bir gurama aldy. Şu zatlar durmak için. Onun bir organ halk. Ine sizem oturup öňüňizde oda bolun ministrlikde işleýän ya da daşyrykda bolun oturup bir ýerinden bir zat garaşsaňyz öz durmuşyň wagtyny ýöne seni ýak goýberýär. Durmuş gysgadyr, gaty gysgadyr. Näçe biz kösünmeli? İki sany adam üçin. Biz galyp başlasak gaç gidýärler. Diýmek problema bizde. Bular eder, mundan beter näme eder? Diýmek bizim namysymyz, wyjdanymyz, bizim hemme zadymyz, sabırlygymyz ýitdirip boldy. Sabırlygymyza limiti ýok. Sabırlı bolmaly, gurrum ýok. Ýöne çen çakma. Menim pikirimçe. Serdar sen näme pikir edýän? Ştaýda näme aýtjak adamlar söyleme komentariýa dowatçylar da edýärler, meni bilýäňiz. Dindar ýaklaşymyz bolýar we hakykatdan hem häzirki şu adalet isleýäs diýip otyrlar. Millet şu doğa dileginiň arasyna adalet diýen sözden bir goşluk boljak. Nesip bolsun. Sağ ol Serdar. Üstüne goşmana zat ýok, aýrara zat ýok. Aýtsaň aýda oturup bermeli. 3,5-4 ýyldan bäri aýlap aýda otyrs, inni
hakyky ädime herekete geçmeli we şu adalaty her bir benden her bir adamyň ağzyndan söz çykyp urasa güýç bolýar şo. Bir sözden güýç döreýär adalet isleýär sözden. Sağ ol Serdar. Nurcan apa sen ne fikir ediyorsun? Adaleti halk sefirşad etmeli. Halk etmeli adaleti. Başka onun çaresi yok. Bu eden puspucurlukları yanında kalmaz. Hükman suretde bütün pravahlensin organları, pravazashitna organizasyonları hem yerek yayratılıyor. Bu yani bu sessiz kalmayacak bu eden işleri. Yani halka da sabır dileyen. Yine de oturmalıyım. Böyle zatları, zulümleri göz yummalıyım. Ayaklanmalıyım. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly vatandaşlar, ine biz size şu Allah'a marat Hudaýramyň soňky 3-4 aýda bolun ýa-ni şoňdaşnak wakaly guruldy. Ýöne şu waka isini alymdan bolup biler. Türkmenistanyň döwlet guruluş sistemi doly yıkıldı. Döwlet ýok. Öňüme aýdyp gelýär. Häzir krizde. Häzir ýa-ni bazarlar boş. Krizde men size bir TikTok görkedeýin. Adamlar nime diýär? Murada bir minut mesela. Bazılarda adamlar yok diýerler. Türkmenistan çöktü. Polny inni betbaşçylyklar inni güýçlenýär. Sebebi haçanla pullar bolmasa, haçanla aýlyklar wagtyna bermedi, haçanla işçilik köpelse, haçanla sakraşyny köpelse, halk galyp başlaýar. Diýmek, repressiýalar köpelýär. Repressiýa diýmek, ýankyýaly adamlar tutup, vurup, öldürmek, beýkamçylyklar köpelýär. Sebebi Türkmenistany Serdar bilen Berdimuhammedow diňe organlaryň üstünden dolandyryp gelýär. Başgaça dolandyryp bilen ok. Diýmek, eger halk kalsa bular beter gıýgyrar. Inni halkın 100% dönüp, vatan dönüp, öldürün, basın. Öňüm ejedin bajasyny goýman ýa-ni polislara, emhamlara gıýyp ýatýar. Inni beter bol. Şonu garaşyň. Diýmek, özüň goramaly. Diýmek, nirde bolay Türkmenistan çägine ýa daşyna, egerde Türkmen rejimi sana topulsa, gora özüňi. Ýakatyndan tut, suwdel. Şu görüp bilen çären görmäni hakyň badyr doly. Ýa sen adalatly gorýar. Ine gelin şu videoyu seyredelim, hormatly vatandaşlar. Tövde satıcılar aylanıyor. Ara şunay var, hiç tövde yok da yanlara. Emme tövde verlere sabır dileyen Allah'tan güç kuvvet versin. Tövde bunu nokta. Tövde bunu nokta. Bunu seyredim. Tek vadırda da adam yok. Yine tövde satıcılar aylanıyor şimdi. Ara şunay var, hiç tövde yok da yanlara. Emme tövde verlere sabır dileyen Allah'tan güç kuvvet versin. Efendim, hormatly vatandaşlar. Men aşk wagtly bolum. Tekwalara bar produkt alýardyk. Hiç wagt tekwalar şeýle bolanokdy. Tekwalara adamlar baranok, beýlik bazarlarda. Pul ýok. Pul gutçylygy. Hiç kimde pul ýok. Türkmenistan bankrot diýenesi. Elementar aýlyklar berip bilmedi, ýanlarda çeker, fevralda berip bilmedi. Mart'ta bir yerden pul tapmasa, karda Türkmenistan batırıp pul getirmede urmanın bu tordu bolýar. Yine siz islemeden kalmalı bu. Alaç yok. Türkmenistan bitti. Bazıları adam yok dedi, adamın pulları yok parmağına. Doğru. Ne adam? Hormatly vatandaşlar, şunun biz öz efirimizi Utoya, Serdar, egerde goşmak zadymyz bolsa, şu meseleler boýunça ýa başga meseleler aýdyp bilersiniz. Hawa, sağ olun. Leşler dinleýän üçin, gatnaşan üçin hakykatdan şu biz canlanmaly, herekete gelmeli. Köpüýmedi görsegem 80-90%'imiz döşmedi. Urýas, şeýdip elhamdülillah men musulman diýip berýär.
YouTube kanalımda şol ayın başından beri Türkmen diline Kur'an-ı Kerim okuyan Allah Taala da vesiyet ediye, görkezye, ündeye nähili özüň alyp barmaly bir ýerde kıyamat kopjak bolsa tüweleyler bolýa, şemallar turýa, tozanlar turýa, suwlar çekilýär, açlyk, garyplyk gelýär, halkynyň başyna kıyamat kopmazdynyň ki Allah Taala ýene de buyurýar, öňkü milletlere meňzäp näşükür bolanlardan bolup azaby uçranlardan bolmaňlar diye özüňize gelin, Allah'a dönün diye. Adalet islen, adalet bereyin diye. Halallık islen, halallık bereyin diye. Haramçılıktan elinizi çekin diye. Allah Taala duran vakti, ona boyun bolmalı vakti, iki etten sünkten ibaret birinden korkyňyzy onun karşısına iki eplen tutmaň, bu hem bir ziyandır. Onun bir aýdaýyn ve adaletem dileň Allah'dan, azybyligem dileň, jewisligem dileň. Halkın ağzı bir bolup, cebis bolup, yola çıkmaya, koça çıkmaya, goraşa çıkmaya ulu güýçdür. Halkın güýji, silin güýji diýip aýdylýar. Şoň üçin ağzı birlik we cebislik naýbaş ýaragymyz. Ağzı birin taňry bir, ağzalanyň gaňry bir diýenleri edilýärler. Ey Allah yaradan şu ýyl 2024-nji ýyly Türkmenistanyň halkyna adatlyk ýyly, diktatordan, zulümden dinme ýyly etsin inşallah. Amin. Allahu ekber. Amin. Amin. Sağ ol Serdar. Nurcan apa boşlukda adımız olsa her ayrılıyor. Himmet ada aýtdyňyz. Menem goşulşýan agzyberlik bolan halkym beýdip oturmaly. Beýdip otursak beterinden beter bolar. Inha 2 ýyl mundan neydi Süleyman Tursunbaýew ol sportsmen oglançyk öldürdiler. Inha ýene de bide gelýän maglumatlary biz bilýäs. Bilmeýänimiz näçe köp. Şoň üçin oturmaly halkym öz adaletimizi odat ýemede biziň elimizde. Biletmeli şu adaleti. Onun için agzyberlige çagyrýan. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly vatandaşlar. Türkmenistandan videolar çıkmaly. Türkmenistandan suratlar çıkmaly. Türkmenistandan näçe köp material çyksa, şonça da çalt düzülür hemme. Näle uğur bilen çıkarmaly. Näle şonu etmeli. Öwründe çıkarın. Her bir adam diýmedimlerine 3-4 tane suratlar çıkarmaly, videolar çıkarmaly. Apasyon kanallar var, hana metbuatlar var, Türkmen News, beýleki diýdi. İýerin şöýra, bir de iýerin. Şu videoň aşağında men ýazaryn bizim adreslaryny, Telegramdan iýerin, bizapasny. İýerimde Telegram öçürün. Biz onu hemme ýere ýetirer. Näçe türkmen köp görse, şonça da biz çalt düýdür hemme abi. Näçe şu video materiallar bütün dünýäde dargasa, şonça da halkary gurumlar bütün dünýä bize kömek eder. Ýöne bular video çıkartsak, surat çıkartsak, oturup çıkarýan watan dönükleri, YouTube, TikTok koýan watan dönükleri diýip gelip ýörler. Bunu näme diýdi şonu diýdim, öz işleri. Kezzaplar. Adaletli bolajak bolsak, biz şunu aýtmaly. Aýtman gorap bolan, görkezden gorap bolan. Bolunny, Türkmen galmaly. Türkmen şeýle bir derejä ýykylly bolan, Türkmen galmaly, közden galmaly boldy. Şoň üçin Allah Murat Hudaýrawyň maşgalatyna biz öz duýgumuzy bildirýäs, ýatan ýer ýakty bolsun görgüliň, şurýaly kezzaplar, şurýaly haramzadalar tarapyndan vurulyp öldürilýär, beýguna adam. Günäsi bar bolsa da onu ýazyda çekmelen adam. Türmede 5-10 ýyl oturup çykmaly adam, çağçyklaryň ýanyna barmaly adam, çağçyklary ýetim galdy, Allah kuwat bersin. Ýolutyn etrawyny, täze durmuş daýhan birleşiginiň, baý owa halkynyň adamlaryna Allah kuwat bersin. Goran özüňizi, üýüşüp durun. Bir ýerde bir zat eşitilse derre üýüşünde polis faşistlardan özüňizi goran, ine beýik watan şuruşuna faşistlardan bileşip gorunna, şoruýal gorunmaly. Bular faşist. Bular başgaça aýdyp bolan adamlary bir kanun bar urup taşlap gidýärler. Beýle hiç ýerde ýok ha. Kim şunu ruhsat berýär? 2 san kezzap. Diňe şu görkezlen material boýunça egerde wyjdany bolan bolsa, bir türkmen bolan bolsa Serdar, aýagy görkezlen bolýar, ejeti görkezlen bolýar, bajyty görkezlen bolýar. Ine sen türkmen bolsaň,
özüňe şul halkyň prezident diýen bolsaň, çäre görmeli. O näýdi? Owa gelip polis faşistler gelende beýik watançylyk uruşunda polisler owa çozan ýaly gelip onları tutup arka vurup öldürüp ýa-da gidýärler. Niýe var şo zatda? Sizin prezident diýen döwletiňizde var. Siz prezident şoňa jogap bermeli. Egerde saylan ministriniz jogap bermeýän bolsa, saylan prokurorunuz jogap bermeýän bolsa, saylanan sizin saylan meclisiniz, parlamentiniz, halk maslahatyňyz jogap bermeýän bolsa, siz jogap bermeli. Şoň üçin biz sizi tutup etmeli. Ne hormatly vatandaşlar, şunu biz efirimizi tutarýas. Ýene bir zat aýdýan, oruslar diýýärdi. Spasение рук утопающего, дело рук самого утопающего. Egerde bir adam gark bolýan bolsa, şol öz-özüne kömek etmese, kömek bolar. Biz häzir gark bolup gidip oturýarys. Biz öz-özüne kömek etmeli. Her adam diýmedim diýende Türkmenistanyň içinden 5 tane video ders mutluğa çıkarmaly. Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça. Onu bular biz saklap bilmeli. Ine şuraya maslahat edeyim. Hemmemize can sağlık. İndik gepleşikleri çeldi. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun, hormatly vatandaşlar.